Türkmenistanyň halk suratkeşi Durdy Bayramow çagalyk döwrüni ýetimler öýüne kynçylyklar içinde geçiren. Sunugata höwesi uly bolan Durdy Bayramow Ilaytada ýagta epes bolan çagalary köp kömek ederdi. Olar bilen günni geçirip türkmen halk erteklerini bile okamagy gowurardy. Durdy Bayramow watan söýüji bolup, watanyny janyndan edid görmegi çagalara öwrederdi. Kanada döwletiniň Toronto şäherine ýerleşen Durdy Bayramow adynaky muzeýine döreden eserleriniň ene topragymyzy, türkmeniň milliligini we çyňur sunugaty görüp biler. Bizim bu proýektimiz Durdy Bayramowyň ýagty hatyrasyna bagyşlanýar. Türkmen halk erteksi Gaz hem Durna. Bir bar eken, bir ýok eken, öwünjem bir gaz bar eken. Bu gaz her bir guşuň ýanyna baranna. Dünýäde meniň ýaly başarjan haýwan barmykan diýip öwüner eken. Bir gün şu gaz bir topar guşuň ortasynda oturup şolara garap, "Hiç biriňiz mençe ýoksaňyz, men uçaýyn diýsem asmanyna ganat ýaýyp uçup bilýän, yüzeýin diýsem uly deňiz derýalarda, gömgök köllerde suratymy suwa düşürüp bay yüzüp bilýärne. Ýüreğin diýsem hem guwry ýerde-de, çöllerde-de ýürep bilýän" diýip öwüne otyrka onuň ýanyna bir durna gelipdir. Ol oňa "Ahow, Gaz dost, sen bu hünärleriňe gowanyp öwüne oturma. Ol hünärleri başarşyň ýöneki hemmesi birigip emelli başly ýeki hünäre degmez" diýipdir. Gaz oňa "Hany, sen düşünür, näme üçin beýle diýdiň" diýýär. Howada laçyn ýaly uçup bilmeýän, suwda balyk ýaly yüzüp bilmeýän, çölli keyik ýaly ýörep bilmejeňe hem gözümizi ýetýär. Şolaryň haýsy biriniň öňüne düşseň-de seni derrew basjaklar. Onuň üçin özüňi öwüp ýörme. Şol hünärleriň birini bil, emma tuta bil. Ýoksam bu bilşiňden saňa hiç ýeli peýda ýokdur diýip Durna Gazyň öwünmesini besetdiren.